Beýik Taňryň ady bilen salam gadyrly ildeşler. Şuň türkmen dili barada bir muhim zady meseleni kadana aýdyp geçesim gelýär. Şu öňümdeki bir näçe hepdeki bir dilimiz barada muhimrak zatlardan bir gurrun bereýin diýip şonu alla oýlanyşdym. Enha şu wagt bismillahyny başlajak. Ýöne men aýtjak zatlarym baştan dile öğretmek değil maksat. Dil bilýärlere birazajyk şol biziň gramerimizde, türkmençede bir muhim bir noktalar var. Bilmeli zatlar var. Şolar bir aýdyp geçesim gelýär. Endi bugün wadyň üstüne durjak bolýar. Türkmençede iňçe sesler, galyň sesler. Şunu hökmen her bir türkmen bilmeli. Şonu biz özümüz gurleşemizde de aýtýas, şonu dile getirýäs. Ýöne ilmi şekilde bilmeseň, onda şol öz diliň aýratyrlyklaryny bilmeýän ýerine bolýar. O bir wagtda da adam ýalňyşmakda da mümkin. Farsçada bilşiňiz ýa-da köplen şol ağız ucu bilen iňçe sesler kullanylýar. Belli bir zat bardyr. Hurufe sedadar diýilýär, bi seda diýe onu okuýanlarsyňyz. Ýöňiz şol medreselerde a, e, o, u. Näme hurufe sedadar diýilýär da. Ya mesela başkalarına da bi seda diýilýär, samet diýelik. Ya wagtda musevvet diýilýär bulara. Galalarına da samet diýilýär. Yine de şuň men Instagramda görüň berip dünýäden jally ýaýyn salam berýän dogallara da tüýsürekden salam aýtýan sözümi kesip. Indi türkmençede de şol sedadar ya bi seda ya samet musevvetleri çekimli sesler diýilýär da. Çekimli sesler, çekimsiz sesler. Ýöne biziňki farslaryň bilen tapawutly. Özüne göre aýratyrlyklar var. Şonu hökmen her bir türkmen bilmeli. Şuň men şolara açıklajak bolýardy. Çekimli sesler. Hurufe sedadar da mesela Farsçada a, e, o diye da. Türkmenlerde yönü bize köprüyen var. A, e Farsçada da var, Türkmençede de var. O Farsçada var, Türkmençede de var. K sesler var, Farsçada yok, bizde var. Mesela için i iki şekilde hem kalın var bizde hem ince var. İ bir de ı. İ ne ahilli? İliyali. İlim. Kalın bolunlu. Alım. Arırmak. Işık. Öyle geliyor. Da onun Farsçada yok. Farsçada da şu ince iyiler var. Şol için bizim Türkmenlerimiz de kâwagt şol galyň iňçen bilmeýänsen özlerin bilmeýäni şu Farsça ýaldyr iňçeldi aýtýarlar kezatlary. Şu ýalňyş bolýar da. Ýöne galyň bolanda şo ýerde galyň iňçäni gelýänini bileňni hem öň ine öwrenipdirsiň hem de şoň näil aýtsyň özüň akyl suratda bir seretdiň gowy bolýar ýerine oturýar. Türkmenlerde şol çekimli sesler yani hurufe sedadar ya musevvet iki hiyli dedik. İnce var, kalın var. Türkçede de şöyle. Türki dillerin köpsünde şunu yani. Mesela için o, Farsçada o var, u var. Bizde ö de var. Ü de var. Farslarda var mı ö? Ö yok. Ne ahilli? Misal çöl, öl,
Farsa bir Farsa velayeti öllidirjek bir oluyor. Hem o yok da dilini aylanışmaktır. Ya gül, o gol yer. Güllip bilmez. Ama üy, Türkmençede de üy de var. Şolar bilmeli bir de şolun gelişinin öbür kanun kadası var. Şonu da bilmeli. Kanun kadası var. Bir kelimede kalın içinde mesela birinci harfi kalın musevvet bozaya çekimli olsa şol kelimenin içindeki izinden gelecek çekimli sesler de musevvetler de kalın olup gidiyor. Bir bol başlaya ağın kalın taraflar şu sonuçta kalın olup gidiyor. Yok, eğer bir sözde ya bir kelimede iyinçe olup başlasa sonra çeli iyinçe olup gidiyor. Ödünün kadası var. Bir yoğun bir iyinçeye vurulmuyor da. Türkmençede ikisi de var şu an. Türkiye dillerde var. Değil mi? Türkmençede değil. Şimdi bunu bilecek basak ne etmeli? Hayısları iyinçe, hayısı onunla kalın. Şunu bilmeli oluyorsa. Şoları ben size görkezecek bolayan. İlk bir neyse kalın ses şu benim yadımız şu yerleri. Men edebiyat muallima değil yani bilişime oraya, işleşime oraya. Men sunuat edebiyat bile. Şoň oraya şu wagt ýatyma düşüleri yazdım düşelleri. Şu yerden de size görkezecek bolýan. Şunu kamerany şeýle basaňla men kompýuterimi görkezerim kadýasy. Hawa. Çekimli harfler ýazýar şu ýerde. Çekimli harflerde iki hilliydik. Türkmençede Farslar ýaly däldik. Türkmençede hem kalın var hem inçe var. Kalınlar haýsy? A. Men latincasyny ýazdım bu ýerde. I. Yani misal verdim. Ilım, ırmak, ışık ýaly. Indi bu taýdan vay getirdik. Türkmenistan şu I şunu ýaly-ýalar, ýele ýaly-ýalar, şol üçin. Türkiýede bolsa hamuny ýaly-ýalar. Ben ikisini de koydum şol düşünükli olar yani. Türkmenistanda eğer Y diýjek bolsa muňa Y diýmeýärler. İki nokta üstünde bolsa Y diýärler. Muňa bu da Türkçede Onda bunun ikisi bir ses. A, U, O. Belki men ýadyma çykalan bolsa, dostlar ýatdadyr sonra. Şu dördüsi kalın. İnçe deyli. İnçeler haýsy. Şonu diýmek bir dil biljek bolsaň ilk hökmençiler bilmeli bolýar. İnçe haýsy, kalın haýsy, onu bilmeseň onda bu men aýtjak zatlama da düşünüş bolmaýar. Şurada hepsi etmeliler. İnçeler haýsy. Kalın ucuyla gelýär. Ne ýaly? El. Ne ýaly? Mälim niýese? Mäl çekimli jaga der. Kysgaça ol fetheli görkezleýän Farsçadaky der. Biraz çekimli bolýar türkmenlerde. Mälim niýese? Mälim boldy diýär. Edim. Şonu ýaly çekimli. O kişik de olsa olam şol iyinçe bolýar. Ýöne biz köplenç onun için bir harf berilmeýär da şunu ýana çekimlere berilýär köplenç. O kişik ulanylmaýar köplenç türkmençede. Onun ýerine ulanylýar. Çekimli olanna ýan gaýdyşmaýar şo ulanylýar. Bir de i var. İdim. İl. İçmek. Bir de ölüm. Çölleki Ya da göl mesela. Gölün ortasında geliyor. Bir de ü var. Gülün ortasında geliyor. Gül. Ya da 1, 2, 3 diye da 3. Sen bir Farsça 3 lidir bilmezsin. Uç diyer.
Bizde var şu ü. Bizimki aslında dilimiz bayrak, yani hepsi var. Hem oğlanki var, hem de özümüzünkiler var. Inni, inçeleri biz ezberleyiz. I, Ö, Ü gelse inçedir. Kalın hayısıları A, I, U, O olsa kalındır. Bunu ezberledik. Inni, yan kaydanınmada bir zat kalın bile başlasa kalın bilen öňe gitmeli. İnçe bile başlasa inçe bilen öňe gitmeli. Şonu açıklapdy. Indi şu kada muhima, ştaýda ýalňyşdyrýan derem şu. Misal üçin A diýär. A kalın nanny. Adım. Gam manisinde, kadem manisinde birin lehçemizde. Türkiye'de de adım diýilýär. A kalın. D'ni geçýek o sessiz sesli harf ya çekimli. Da kalın. Adım. İki tane kalın gelýär. A da kalın, da kalın. Yine şol zatlar, misallar görkerik. Yani bir zat kalın bile gelse, kalın bile gitmeli. Adim diýip bilmersiň türkmençede. Adim diýsen o ýalňyş bolýar. Adım kalın ikincide. Ýöne Türkmenistanyň lehçesinde şu adım diýmeýärler da o taýda ädim diýärler. Bolanda nähili inçe. O inçe bolan hökmen inçe bilen dowam etmeli. Şol üçin o taýda d'den sonra da i var ha, ikili. O da inçe. Ädim. İnçeden sonra inçe diýär. Biz adım diýäs, kalyndan sonra kalyn diýär. Demek ikisi doğru. Ýöne inçeden başlasan inçe bile gidilýär. Kalın bile başlasan kalın bile gidilýär. Şol hökmen kada. Şondan çykmalylar. Şol Türkçede de şeýle, Türkmençede de şeýle. Şimdi misallar görkezjek bolýan şu ýerde. Hawa ýaňy aýtdyk. Adım. Şu ýerde görýändirsiňiz inşallah. Men kompýuterime tutdum. A kalın. D bular çekimsiz harfler. Bular işimiz yok. İkinci adım. Bakın. Kalın ile kalın. Sonra da aydım niyasi. Bunlar yine de y'de çekimsiz harf hasap bolýar. Kalın yani çekimli butayda var yine. Bu da kalın. Sa'da S'den sonra birinci yerek bakın butayda yankı çekimli harf A geldi. A kalın mıydık? Hökmen sonra gelecekler olsun fark etmez. Olsun, o olsun, ne olsa olsun yani kalın olmalı. İyice olmalı. İkinci de A geldi. Sa'da. Yöne Farsçada bunyal olmaya. Erşin Farsça içecek basan sade diýilýär, doğru değil mi? Sade. A kalın, D ince olurda. Olarda da kalın ince zadı var. Yöne bizinki ýaly o kadalar ýokda. Yöne Türkmençede olsa şol A'da başladım, A ile tükenmeli şol. Adam diýilýär, dakyn gelýär. Sen şu taýda şol bizim dilimizin aýratyllygy şol. Geleli Türkçede böyle yazılýar. Türkmençede böyle. Misal berýän, mesela alım diýdik. Kalın. İkinci de kalın gelýär. Alim diýip bilmez taýda. Ilim bolmaýar. İm diýsek inçe ýerýär. O kalın bolýar, gatyşýar. Dil bir ýerde şo kullanýan bolsam, şoň bilen şol agyzyň ýerine bolan şoň bilen gitmeli. İşte bu harflan ýalyşyny aýdyn. Täze bir gerek geçki diýil şeýle. Kalın. Nähili? Uli. Uli dip bilmeýäs. Ullu dip bilmeýäs. İnçe gelip bilmeýär. Ula dip bilers. Ulo dip bilers. Manysy ýok, ýani aýtýan tesir aýtýanda. Ýöne hökmen şo kalın masa kala bilen gitmeli.
Guli diýsek bolmaýar. Goli dip awdala farsala çykyp bolsak, ana goli bolýar da. Bolonky iyeli. Biziňki şol galyň bolsa galyň bilen goli. Goli ýalňyş. O geçeyin, o adam bir däne zat berin. O da bilýän ol adam, ol. Taýda tek, ol, taýda ni, ol ýasa, olmak diýeli bir de. Olmak. Bakın, ol, ma, şöyle yazayım. Ma, k. Ola başlaya, bunlar sessiz, bunlar hesaplamayız. A, yani. Olmak olmadı, olmak. Galyň geldi, galyň bile gitti. Gollamak ya da mesela, gola yedek kalsak. Gollamak. Golum, u. Ola başlaya, galyň bile gitmeli. Şimdi, inçe zatlara geçeylin. İnçeler, aklın ucuna aydılıyorlar. I, ö, ü. Bunlarda da inçe bile başladın mı, sonra seni inçe bile gitmeli. Katışmayar. Ne ayıldı? Bir nemuna, el, gel. Elim diyecek basan, elim deyip bilmersen, kalın elmelle. Ele başladığı için inçe, şol için elim deyip böyle gelmeli oluyor. Ya, gelin diyecek basan, gelin. Türkmençe şöyle. Gelin olup bilmeye. Yele başladı, iyile gitmeli, devam etmeli. El, gel. Bu da nemuna. Geldik. Ne diyelim? Edim. Yani misal veriptim Türkmençe'de. Adım değil ya da bizim aramızda. Adım. Türkmenistan'da edim değil ya. Olur inçe başlandan inçe bile gitmeli. Edim. Biz galyň bilen başlansak, galyň bile gitýäs. Her ýeriň öz lehçesi bar, ýani ýöne şol ikisi de bir gadan içinde. Şol galyň bolsa galyň bile gitýär, inçe bolsa inçe bile gitýär. Ya elim gelim, ýeni berdik. İ bildiğimiz. Şunu 2 nokta yazacaktım, 2 nokta çıkan okuyacağım. Şun yardına tabidanlar, işte gelince i. İyince de ne hayır kelimeler örnek misal. İl. İlim deyip bilýän. İyinçelikse ilime. İllama deyip bilmeýän. İlkinci deyip yine iyinçe bile gidip bilýän. İlkinci olup bilmeýär. Dilim diýen. İyinçe bolsa iyinçe bile gidýän. Nehilli? Göl. Çöl. Sonra öldük. Ölüm. İnce yankı ölüm. Ü de ince ftayda. İnce içeri gitti. Başın yerine ölüm derle oğul başlasa, oğlum olsa o tayda da kalın geliyor, oğlum. Yine de güllüm. Türkmençe öden sonra ikinci de ü geliyor, ince ikisi. Golum deyip bilmeyen misal için. O Farsça geliyor, bolda da kalın oluyor da. Oğlum, dilim, ölüm, çölüm, söydüm. Yine ince, ü de ince. Gül, ölüm yani hemmesi ince var. Şimdi şu yerde yine bir adı koşmalı oluyor size. Bizim Farsça alefbanı peydalanıyasa, salam etdiyen yine de bana salam veren dostlara, gürün verip durkam. Salama cevap verip olmuyor, hem ben salam etdiyerim. Dinleyenlerden. Yine gaytalap aydayın.
Türkmen dili bilecek bolsaňyz, gürleşýänmasaňyz şunu ýanjak gysgy muhim zatlar bar. Şonu hökmän bilmeli. Şonu bilmeseň sen türkmence bilmeýän. Gürleşersiň, ýöni öwredip bilmersiň. Şun kadasy şol. Bir, galyň sesleri öwrenmeli. İnçe sesleri öwrenmeli. Galyň bile gelse, galyň ýani galyňy sedadar, çekimli. Galyň bile dowam etýär. İnçe bile başlasa, inçe bile dowam etýär. Inni biz Farsy alifany ullanýas. Käs sesler bar. O ýok bolar Farsçada. O bar. Ondan sonra u bar. Ö ýok. Ü ýok. Olar nädip ýazmaly ondan? Indi şoňa meselen birine ders berjek da bir çağa, oňa da bir zat tapmaly, onu ýazmany, şoň tafawutyny öğretjekdir. Onu o ýazsak, meselen şeýle ýazsak. Şoňa görä biziň türkmen dogalymyz näme etýär şol elifbiň üzerine işläp, şolaň her gaýsyna bir ses çykarjak bolýarlar. Ses çykarylýar. Ya seslerle ses bar, şekil öğretmeli lahon şoňa. Şoň arasynda ihtilaflar da köpelýär. Biri o şekil dogry, biri bu şekil dogry, biri öyle, biri ýazmaly. Ay ben o zatlara görüňlere giýerjekken. Köpden şu ulalýan zat da şu baştan geleýin. Meselen galyňna bunu iyi ýazyp bolmaýar da. İyi ýazjak bolsaň näme ýazmaly? Şöyle iki noktaly ýazmaly. Şöyle. İran yazacak bolsaň, İran ýazyň şu ýere. Onunla İran. Onca gitti. İran. Ama İran näle Türkmençe aramak sözü var, aramak diýen. Ben İran'a aran ýazjak, aran. Aran adam ben, bir ýerine ardymla, gürleşdim, ardım. Onu da İran ýazsak bolmaýar da şu ýerde. Onu da İran, ona näme aran ýazmak bolýar. Aran ýazjak bolsaň bir ses gerek da şu ýerde. O şu ses şeýle ýazylýar. Şu delafada. Nereden bunu tapsak bulamayışım içinde. Şöyle yazıldı doğrusunu. Ben de adımın diyen etmeyen ola. Bu oğlu Iran. Bu oğlu İ. Bu oğlu Iran, İran. İkisi farklı değil mi? Yani bizim kadim elifbada ikisi de şeýle ýazylýar. Okuyanın öz düşünmeli. Okuyan adam eger Türkmençäni bilýän bolsa, o düşünýär. Şol cümleden belli, o taýda bir keşwerden söz edilýär. İran'a gidip geldim, İran, Turan. Ya o taýda şol bir Iran adam tapylmaz mı diýsen, o taýda ülke boljak ýa-da keşwer boljak diýe bir Iran biri gerekdi. Manidan alýan. Ýöne sen bir sağa öğretjek da ýadyr. Şonda ne etjek? Şonda şol gerek bolýar şular. Gerek bolýar. Indi köplenç ben kä oglanlarda görýän şunu, öwrenipdirler. Ýöne şol nirde getirmeli men oklar. İnçede de şulmasýarlar, galyňda da şulmasýarlar. İran'da ýalsa öyle tersi da, ýöň nämen iki nokta bilen ýazylýan bolsa, indi de näme bolsa şonu şu hemze bile ýazylmaly. Öyle değil. Gaty ýalňyş ýazýarlar. İnçe bolanda şunu ýazylýar, galyň bolanda gelmeli bolýar. En görýän şu hatalar gatyken, galyňda inçe emesine şeýle ýazmaly diýerler. We bolmaýar. Bir. Ondan ihtilafly näme biri şunu ýana harf berjek da o biri ýok şun ýerine diýär 8-8 goýulýar. Muň ýerine 7 goýulýar. O zat goýulýar. Şunu ýal dawalar bar da. Men o zatlara girmeýän. Ýöne köplenşi ulanalýar şu wagt. Kişijek hemze alyň üstünde. Şu wagt biraz ýer açdym diýen. Ondan sonra
Ö'lere var yasa. Ü ne ayırla etmalı. Farsçada yok. Onun için mesela göl. Çöl yani. Ona köplenç. V'nin üstünde bir hemzecik berliyor şeyle. Göl. Ama hemzenin yerine bir yedicik bersen onda gül oluyor. Böyle. Ü şeyle yazıyaz. Ö'nü şeyle yazıyaz. Yani olanla hemze var. Ü olanla da yedicik berliyor şeyle. Niye gerek bardan hemze oy gitmeliler de görmeli. Ü mü, ö mü? Şonu oraya vermeli. Şöyle karıştırıyorlar hemken. Ü'nü vermeli. U olanla ondan U bilen o Farsçada da berilip durmaya. İkisi de o yazıp diye. Yani bizim elefba isteyen dostlarımız onun ikisine de bolanına göre onlar da bir tafavutlaştırayım. U bilen onu da şeylerek mesela o olsa bir ocağa koyarlar üstüne. Mesela neme gibi? Kol. Kol. O kıyska da belki de kol değil. Mesela şunun hiç rahatı olmasın. Zemme olmasın şu yerde. Ay bağışlayın ben gurun verip durun. Yani size görkezmeyeni bak. Siz görmeyeni de ben görüp duralım. Bak. Kelle. Ay. Görsen hep tayda olmandır. Ben yanadandan görkedeyin. Ama şol teslerde I'dan yan gurun ettim. Şu yerde üstüne bir hemzecik koyuluyor dedim. Şöyle bir hemzecik koyuluyor aslında. Alım mesela yazan. Aşağıda iki nokta i oluyor. Kalınlığı olsa oluyor da. Yani ayıtma hemze koyuk diye şoğuruna kendine ilimli aşağıda da iyi yerine bir tane de iyi değiller. İyilim ne desen hemze koyuk sen bolmaya da o kalınla bu da kalın hemze iyilim iyinse onunla iki nokta koyuk gitmeli oluyor. Yani gurun verelim yani ay bağışlan size görkezmeyelim ben gurun verip duran ekenim berik bana bakıp duran bu da. Mesela ya şu an o'dan söz ettik. Bir ocağa veriliyor şeyle. Kol oluyor. Kol. Ama şu ocağa bolmasa bunu iki lokat oluyor. Kol isen ne oluyor ama kul isen ne oluyor. Bu u miye o mi? Şol için bir tapal koyuyorlardı. Onu u olsa sonra bir nokta ya bir de tegeliz koyuyorlar şeyle. Ama kıyska o olsa böyle o koyuyorlar. Ullu. Kol. Kul yazacak bolsak şeyle mesela işte giyin şahıda kul. Kulli. Şu hareketlerin üstüne biraz tafavutlar boluyor. Yani şu köplenç ulanlayan zatlara aydı otuyorlar. Bunları mesela çağalara başta öğretecek bulana gerek şu hareketler yok. Ama sonra öğrendiler mi ondan sonra adam bir kelimeyi göreneyem cümlenin için düşünüyor biliyor da. Sonra ayırsa olur yani onu biz yetecek buluk Türkmen oku olmalı oluyor. Türkmen medreseler, okullar, muallimler o zat o öğrene doğru oluyor. Yani bizde yok da yadır. Yok bulallığı için hem yadır şu hareketlerle öğretmeli oluyor. Yöne bir hareketler teyade koşayan ben bir daha da ait gidin. Geçesim geliyor. Şu teyade koşayan boş yerleri, gerek zatlara hareket üretmeli. Yönü önden gelen bizim yazılışımız var da kadimden klasik. Unneki bazada ütgeçecek bolup durmalı. Unneki bir harf alıp şu harfi yazmalı desen onunla onu camada kabul etmeye bir de zihirlerde oturan da ne için ütgeçecek yani. Şu ta ihtilaf başlayadı. Bazı saklamalı. Ön yazılyan yani bolşuyor. Yok boşluk var. Şunu koymasan bolacak ki. Şunu o mu okuyorlar belli de ama vermeli. Mesela eğer vermedik iyi okuyorlar mani. Onu vermeli. Bizim özümüz Türkmenlerimiz hem şol gurrun ederlerine de her yerde ı'ları yemeğinletip barıyorlar. Farsçan tesir de böyle bir talimde almandan
biraz alaylı diýen alaylı. Gidey alaylı kalınlı da gideyli de iyi geliyor alaylı. Alaylığını da şu alaylı bir iyinçeldi bayt yani bilmenden haşonu. Şu zatları şu ile hareketlerle biz öğretip biliyoruz. Bu gurur mesela yankı e'de Türkmençede var. E'dim köplen şu bir hemzis koyuyor yansını. Melim. Ondan sonra ö'de öyle bir hemzis koyuluyor. Göl, çöl. O göllerde gül olsa näme? Ö yerine ü geliyor da gül. Göl, derya zat bolya, deryaçı bolya. Gül olanna gol bolyadan. Onna gül şöyle yazılıyor. Türkmenistan alfabeti bilen. Biz de bunun üstüne bir yedicik koyuyor şeyle. Şu yediğin görenine şon ödeli üydüğünü bilsin deyip koyuyor şunu. Bular gerek bir hareketlikler gerek. Bular ökmen boş yer var. Yani ön ba harfleri üyüşürüp zadet durmalı da nikeleri ay S böyle yazmalı, G böyle yazmalı. O gurrunlar benim fikrimce gereği yok. Şu boş yerleri doldurmalı. Şu kısaca aytacak saadım şey dil var arada. Vaqt bir neyse muhimrak şeyler bir kadalar, usullar vardır Türkmençeni öğrenmek için. Şoları ben şu yerde açık aytmak niyetim var. Bu da bir başlangıç olsun dedim. Dil mesele biz dilimizi unutmalılar. Hem de bilmeli son kadalarını bilmeli. Bilmesek onu dil çok Farsça bilen Farsça mengde aytacak bolan özüň düşünşmärdiň, ondan dilinde kemçilik bam kaderdin. Ya sen dilin gödögrek mi kaderdin? Bu kada usullaryny düşünýänden sonra o taýda başga bir kanun barmış. Bu tarihi başgamış, bu gelişi başgamış diýip düşünýän ondan hem özüň gowranýan, ertesi senden sorulsa da gowudy jogap berip bilýän. Köp sağ olun men dinleýäniňiz üçin. Bir dostumuz bu tadan video deýiberen ýaly video çekýän näde internetde synap göreýin. Eger bolsa kabul etýär. Ama video açmak, gürleşmek internette zayıf olan o tarafta. Öňe başartmady bize gaýtam kän wagtymyz aldy. Men şu ýerek onu nämeden görmerdim? Türkmençedäki çekimli seslerden. Rufe musabbet. Türkçede üllü sesler diýilýär. Sonra olary ikiye ayırdık. Türkmençede ikiye bölünýär dedik. İnçeler var, kalınlar var dedik. Kalınlar haýsy? A, I, U, O. İnçeler haýsy? E, I, emmes bir yerden çykýandyr. Ö, Ü. Ondan bularning näme üçin bilmeli biz muny? Bir kelimede kalın bile başlasa, çekimli harf kalın bolsa başyň içinde birinci kalın harf näme bolsa, ondan soňrakylar da kalın gelmeli. Yok, inçe bile başlasa, soňrakylar da inçe gelmeli. Bulan hemmesini men açyklap berdim. Häzir kısaca ýöne ýatlaýyn diýen. Dostlar eger giýsek gelen bolsalar, öňünden dinlerler inşallah, onu görerler. Men dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, Taňry ýalgasyn. Häzir men çykýan.